palçygy. Balymyzdyr gowaça, nanymyzdyr gowaça, Ýüregimizdir gowaça, janymyzdyr gowaça. Aýdym aýdar gyzlary, goşgy okar gyzlary, Myhman gelseň kolhoza, ýüzsüz söker gyzlary. Elimdedir elimde tehnikanyň nogtasy, Joşma bilseň joşma sen Türkmenistan pagtasy. Elimdedir elimde tehnikanyň nogtasy, Joşma bilseň joşma sen Türkmenistan pagtasy. Şoň sesi. Edil özi şoň sesi. O ses gara gyzyň sesi. O ses gara gülüň sesi. Million sesleň içinden saýlaryn men o sesi. Söýgi azat diýen bolýarlar. Barany azadam eken-dä, ony aýdyp bolmasa nätjek diýsene. Görüşmedik ýeriňde senden dilewar adam ýok. Aýtjak sözleň içiňe sygman diliňden dür dökülýär. Duşaýdyňmy bar onsoň. Edil söz haltaňy ýitiren ýaly dymyp dursuň. Yşk eseriň janym aldy, Söýdüm seni, söýdüm agy. Ygtyýarym sende galdy, Söýdüm seni, söýdüm agy. Eý, gara gyz, aý, gara gyz. Saňa bagly ýürek bendim, Söýdüm, örtendim, kösendim, Söýdüm, örtendim, kösendim. Dilimde goşgy ýasandym, Ýüregimde aýdym agyz. Eý, gara gyz, aý, gara gyz. Men bilbiliň hem lalyň men, Bilmen kimdeý hyýalyň men, Bilmen kimdeý hyýalyň men. Eý, näzenin, näzik beden, Ýüpsiz daňyp goýduň agyz. Eý, gara gyz, jan gara gyz. Wah, gara gyz, gara gyz. Meň kalbymda ýakan yşk oduňdan heý, öz habaryň berin mamka? Ýok, Esen jorap. Sen näumyt bolma. A belki o sendenem beterdir. O bolmasa beýle ýagdaýa düşmez ahyry. O meni görende, hawa, o meni görende, sen diýip aşyk Tahyra, meňzedip Mejnun pahyra, Söz tapman wysalyň dire, Päk kalbyňda goýduň a gyz. Eý gara gyz, aý gara gyz. Bir ýyl. Dogry bir ýyl. Beh. Şu gyz ýüregi ýaly çylşyrym bir zat barmykanaý? Aý ýok, men ýalňyşýan däldirin. Wiý, ýogsa-da düýn men düşelgä ýetip barýarkam, Hajar bile Jahanyň oňa, Han-ha seň Eseniň ýetip gelýär diýenlerini hut öz gulagym bilen eşitdim ahyry. Salam Esen jograp. Bu näme-ow? O traktoryň alaňy depesine çykaryp özüňem bärde beýdip dursuň. Eýgilik bol-a. Salam. Hmm. Görýän welin seňkem ugruna däl öýdýän. Esen, han domkradyňy bersene. Näme boldy? Aý, içi gar galmyş. Şu eýeli hüjräň gapdalyndan aýlanyp, Gajar ussalaň harabasynyň deňine ýetýänem welin, garşy tigrim goýberip dur. A Gajar ussa bir zat edýän bolaýmasyn, a? Aý, näbileýin-dä. Eýýäm-how iki gezek kamerimi çalyşdym. Oň üstesine-de domkradym işlänok. Hany şu jigimden soraly-la. Aslyýetinde şofýor bolman traktorist bolmaly ekeni. Al bir traktory-da gelin-gyzlaň içinde tigirlende ýör-dä akmak diýse. Häý, Öwlek jan, traktorisam bolsaň özüňi oňarmaly. Şonam ýadyňdan çykarmanyň bolýamy? Wiý, ýogsa-da, ýer nähili? Näme nähili? Nätdiň? Näme nätdiň-aý? Ýadyňdan çykaran bolsaň onda hiç zat nätdiň? Wiý, hä. Kakaňmy? Hawa. Aý, o han göwnänok. Näme diýer? Aý, näme diýer o diýen. Göwnänok-da. Bir zat diýendir ahyry. Diýdi. Näme diýdi? Bize-hä ata kassaň bagşyçylyk edip ýören gara tombak ýaly gyz gerek däl diýdi. Şu obada şondan başga gyz ýok bolsa, her gezegem biziň baran gapymyzdan gaýtaryp durjak bolsa, onda müjerret geçäýsin diýýär. Tä öz elim bilen pul sanap almadyk gelnim meň gapymdan-a girmez diýdi. Ana diýen zady. Düşnükli. Öwlek jan bar gowy sen gaýtsana. Näme? Men indi gidibermeli boldummy? Hä, bolýa, bolýa. Onda men domkradyňy alyp ötäýtjek. Alla gidiber, Öwlek jan. Gurbanyň bolaýyn, bar çaltrak şu taýdan gitsene. A, o nirdedir? Uniwersalyň barda şondadyr. Gelýäle ho Öwlek jan, bar çaltrak gitsene. Beý, a näme aýt o gelýä, ýöne gelýä gelýä diýip aldyň-aý. Öwlek jan, içýakgynç bolmasana ho. Bolýa, onda men alyp ötäýtjek. Alla gider. Traktoryň özi bilen bile äkit, ýöne şu taýdan tizräk garaňy saýla. Dur, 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 dur. Ahow, bu gelýän Aýgözel ýalakly. Sen gözüňi açyp giňräk seret. Birden özüň ötäýtmeli bolaýma. Nähili adam ekeniň-aý. Gara gyz, how, gara gyz. Aý, Mejnunyň bärde ölüne bärik ýöre gyz. Öwelek diýen ol. Seýkin basyp gelýär kassyryň gyzy. Gatnaw şu ýoldur, hol ýatyr yzy. Esen senden, sen Esenden razy, Gözel jana meňzäp gara gyz gelýär. Gara gyz gelýär, how, sere gyz Güm bol gelýär. diýýän-ow men saňa welin. Gara gyz gelýär, how, çyra gyz Öwelek gelýär. jan, ýalbarýan, jan dogan, beýtme, how, beýtme, öwelek. Aý, ýok. Bu bolşuma bolanok. Durmak hökman däl-le. Şu taýda oturybereýin. Muňa seretsene. Elim aýagymam edil başga biriniňki ýaly. Eger şuňa-da ýer tapmansa nätjek diýsene. Her näme-de bolsa, şu gezek ýüregimi daşa baglap aýdar. Wiý. Esen? Hawa, men. Näme bu taýda beýdip dursuň? Aý, ýöne durun. Beýle bolsa, arma welin. Bar boluň, özüňizem armaň. Gara gyz diýýäne. Men-ä birhili sizi göremde armana ýadamana elimem degenok. Görsene. Gara gyz! Şo termesiňizde suw bolsa bir owurt bersene. Häzir. Alyň. Bizem-ä suwsap görüpdik welin, beýdip ýörmändik. Suwly ýabyň boýunda suw, suw dilýäni görmändik. Sabyr ýalkasyn. Eh, gara gyz diýýän-ä? Bu mekir topalaklar meň traktorymyň kültesinden sap atyp sypanam bolsa, siziň, siziň kätmeniňizden-ä sypyp bilmändir-ow, ä? Hawa, indem sygrymyzyň öňünde günäkäre sud bolar. Bir sutkasy geçmäkä, gaýmak bolar, süýt bolar. Siz örän dilewar bolupsyňyz. Gara gyz. Men. Esen. Gara gyz. Haçan biziň söýgimiz ine şeýdip gül açar? Haçan onuň bilbili gül yşgynda dil açar? Meň-ä söýgim gülüni bir ýyl bäri açyp ýör. Ýöne onuň bilbili torgaý ýaly loňkullap, köwejekläp gaçyp ýör. Gara gyz, saklansana gitmeseň-de. Gara gyz, hä? Ähli günä torgaýda, gülde günä ýok oglan. Adyň gara bolansoň göwnüň ýetýän däldir-dä. Ak gar ýalak ah oglan. Tez maral lekge ýerip, ana ýene garandy. Döşde biten dessemmil, goşa ýatan dessemmil, boýy ýeten dessemmil iki ýana yrandy. Näme bilen deňäp bor? Şu minutlaň lezzetin alyp gitdi tenimden ähli çeken ezýetim. Şaýat bol traktorym, şaýat bol polat atym, gara gyzym dil açdy, gara gyzym gül açdy. Şaýat boluň atyzlar, şaýat boluň adamlar, şaýat bol eý gözýetim! Ýedi göçer, ýedi gonar, sanasam sogaby bar, Ýedigenim, ýedi ýyldyz, ýedi göçer, ýedi gonar, sanasam sogaby bar, Ýedigenim, ýedi ýyldyz, ýedi göçer, ýedi gonar, sanasam sogaby bar, Ýedigenim, ýedi ýyldyz, ýedi göçer, ýedi gonar, sanasam sogaby bar, Ýedigenim, ýedi ýyldyz, ýedi göçer, ýedi gonar, sanasam sogaby bar, Ýedigenim, ýedi A wagtyň ýok, biwagtyň ýok, şo bir demiriň nurbatyny towlap gutarmadyň-la jan oglum, geläýsene o çaýyň guga döndi ahyry. Häzir bolýan eje, häzir bolýan. Aý tükedäýsene oglum, gelsene çaltrak. Eje şo çaýyň bärik getiräýsene gowy. Waý, gelne içde-jüwe töwütsene jan oglum, geläýsene indi, bes edäý indi. Her muňa näme diýjek. Uzyn gün-ä traktoryň üstünde. Üstünden düşse-de, o aşagynda ýer sermäp ýör. O menmi hanlyk, menmi hanlyk diýip hak alýanam o başga biri. Äý bolýar eken-dä. Auzubillahiminşeýtanirrajim Bismillahirrahmanirrahim Ýedigenim ýedi ýyldyz ýedi göçer ýedi gonar sanasam sogaby bar Ýedigenim ýedi ýyldyz ýedi göçer ýedi gonar sanasam sogaby bar Ýedigenim ýedi ýyldyz ýedi göçer ýedi gonar sanasam sogaby bar Heleý! A heleý! Hä, näme, sanyňy ýalňyşdyňmy? Hany, samahyllamasana. Hä. Gajortda ýala gelen däldir. Biz-ä adam göremizok, kakasy. Kakasy diýen-ä. Ýene şu seniň etjek bolýan şu işiň ýene birden bir. Näme birden, näme birden? Heý, Gajortda ýaly süňňi belent adamlar bilen garyndaş bolsaň armanyň näme? Wah, maşgalasynyň-a kemem ýok welin. Maşgalasynyň kemi bolmasa beýdip tykyran bolup oturmaň näme onda? Wah, kakasy, henizem giç däl. Herki zadyň öz döwri, öz zamanasy bar. Seň ogluň ýüregi başga birinde. A sen bolsaň şeýdip ýörsüň ahyry. Hala, öňki sapar ogluňa sala salman näme gördüň ahyry? Sen öňki bilenem işiň bolmasyn, soňky bilenem. Ýöne diliňe gaýym bolgun. Oň ýanynda diliňi ýaraýma. A bu gün ýarmadyň, ertir ýarmadyň. Ahyrsoňy oňa duýdurmalam-a borsuň ahyry. Ol indi gajar ussaň gyzynyň öz gelni bolup dulda oturanyny duýup galar. Anam soň oň gitjek ýerem bolmaz, etjek alajam. Ýer onsoň, ýer onsoň o gajar ussaň gyzy razymyşmy? Göwünlimişmi? Kim bilýär häli onuň haýsy köçeden gopjagyny ahyry. O barada-da gürleşilendir. O barada-da gürleşdim. Ondan ýaňa arkaýyn bolaý. Sen Hudaýyň bize iki eli bilen berenini bir zatdan-a. Ýogsam heý, gajartda ýaly süňňi belent adamlar özi üstüňe gelip, gyzyny Al-ha muny, Memet! Me! hä, demläýin, hä, Esengul janam işini gutaraýan ýaly-da. Hä, men häzir çaýjagaz demläýin. Bä, oglum, onuň ýaňam-a işläp duran ýaly-da ol, oň indi nämesini bejerýäň? Ýa, maşyn ugratma, kaka. Ýöne bir zadyny bejermeli boldy-da. Hä. Gelneje, şo polotençany getirseňiz-le. Heý, bolýa-da. Aý içiniň arslany, gün içiniň göwheri. Sizden kimler ötmeli? Hany öňki köneler, hany öňki döw peri? Wiý, kakasy, aý diýemde ýadyma düşäýdi. Hä. Bu gazetde bir zat bar-la. Näme, gazetde? Hawa. Bäý, görýän welin, heleý senem ýaşyň soňunda sowadyň çykyp ýörsüň öýdýän. Wah, sowathanlyk däl. Hakyt aý uçanmyşlar ahyry. Näme, näme edenmişler? Hawa, hawa. Hakyt şol ol, o arslan ýaly bolup duran zadam dagmyş diýýärler. Hä? Kim diýýär ony? Wiý, hanha, aňryňdaky gazetde suraty zadam bar, kaka, seret. Äý, goýsana. Adam pahyr ölmese her haýsyny eşitjek. Ýeri onda senem şoňa dagy ynanyp ýörme. Wiý, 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 näme ynanman? Uly il şeý diýenden soň men näme üçin ynanmaýyn, hem kakasynyň aýdyp beren Goý, zatlary. goý! Aý, şunuň arslanyna dil ýetirmegin. O külli günädir. Oň gözüne şu ýerdäki janly-jemendeler edil garynja ýaljak bolup görünýämişin. Wah, şulary bir ýekän-ýekän çöpläp bir hezil etsemdim diýip, şu günde üstümize bökjek bolup şu dişlerini şu gyjap ýatanmyş. Ýöne äwmek şeýtandan, sabyr Rahmandan diýip her günem ertä goýarmyş. Asla seň o zatlar bilen işiň bolmasyn. Aý-wiý, biziň-ä işimiz bolup bolmana, hökümet ony gazete zady ýazyp ýörenden soň men-ä ony bir şeýle bir zatlaram öýtmedim ony. Eý, haýsy bir ýazylýan zatlara ynanjak ýörjek-aý? Eje hany iýmäne näme? Wiý, häzir oglum, häzirjik getireýin men. Ger sen bir ýaş ýeleň bolsaň. Aý onda bula-ha ýaş ýeleň eken-ow diýip diýiljek. Sen indi bu egilseň weý-weý bile zordan galýaň ahyry. Her bulardan ýaňa Aýa-da gün ýok, güne-de. Aý, Hä, kaka seni. bolýar eken. Al oglum, al. Diýä näme, bir başlan bolsa bar-a, indi goýasy ýok-la. Esen. Sen henizem gutaraňokmy? Häzir gutarýan elinje. Traktorymyň ýene-de birazjyk ýetmezi bar. Şonam düzedeýin. Gelneje. Saňa näme bolýar? Näme ýüzüň saryk? Aý hiç. Ýöne şeýle görünäýendirin-dä. Aý ýok, şeýle görünäýmekden-ä däl. Eje! Oý, ýok, ýok, Esenjan. Ejeň çagyrma maňa hiç zadam bolanok. Hany eje bärik gel. Wah, wah, bu surat, ýeri bu surat saňa näme etdi diýsene. Näme gelnejemiň ýüzi saryk? Wah. Näme bolýar? Ine, ine jan oglum, ine. Muny kim döwüpdir? Kim döwer öýdýäň? Ha kakaň döwdi. Kakamyň muň bilen näme işi bar? Wah, jan oglum. Kakaň işi ýok zady barmy näme? Wah, muny görkezmänem ýördük-le. Düýn öýe girsem, bir zatlara sermenip ýören eken weli göräýipdir-dä. Nämemiş, är-aýal bile surata düşse, ol adam öldürendenem ýamanmyş. Oň pikiriçe gara, o Öwez janyňam urşa gidip gelmäni ana şondanmyş. Bi nä wagtrak düşülen suratka eje? Wah jan oglum, muny senem bilýän dälsiň. Bu baryp-ha 40 dördünji ýylyň ýazyndady. Öwez jan urşa ugranda gelnejeň bilen bile düşen suraty. Öwez janam şo mahallar edil seň şu ýaşyňdady. Özem şu traktoryň ýaly traktor sürýärdi. Näme boldy size? Bu näme ýüzüňiz sallaşyp otyrsyňyz? Turuň hany namazlygymy getiriň. Çete! Git! Git habarly bol! He, gaçaryp goýar. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam, geliň-de geçeweriň. Salowmaleýkim. Heleý! Hany, nemediň bi? Çaý-naharyň ugruna çykawerýäň. Soraşyň. Aýdyberiň. Saglyk-gurgunlykmydyr? Şükür. Sag-gurgun oturanmysyňyz? Hudaýa şükür. Biziň başymyz dik bolsa, biziňkiler saglykdyrlar. Häý, berekella, gardaş. Aman-aman, gurgunmysyňyz? Hawa, biz taraplaram oňatlyk. Bolubilýär. Alyň bakan çaýjagaşjyk. Esenim, senem indi ýadansyň. Şu gün-ä hasam ýadaýdyň öýdýän. Ertir ýene işdir, ir gitmelisiň. Birsellem dem-dynjyňy alaýsaň nädýä? Esenim, indi nirä sen? Aý, şu öwelegiň ýanyna baryp gaýtjak. Näme, oňam. Hawa, traktorymyň bir demirjigi ýetenok. Hä. Wah, gitseň ondanam agyryk gitsene. Şu ýa oňat bolaýdy, ýogsam gepe-söze-de ýol bermezdi. Hawa, guda. Sen bize baranyňdan sen bize gel diýen ekeniň. Hä. Ynha, bizem geldik. Oňaraýypsyň, oňaraýypsyň. Ýöne nahar-pahar diýip azara galyp oturma. Men gyssaglyrak. Şu depegenden daşrak diýenler-dä, guda. Äý, heleý, hany şo pullary getir bakalyn. Ýöne häzir hemme diýeniň-ä bolmaz, guda. Birhiliräg-ä bolýar-aý. Edilen sözem-ä bardyr, guda. Weý, edilen sözüň yzynda biz tapylar, hiç oň aladasyny etmegin. Onsoňam men o erten o malyma, galyňyma-da bir seret ahyry. Bary-ýogy bir müňüne garaşsaň bolýar. Hawa, munça munar ýalak ýerde arkalaşman gelin edinýänem ýokdur, gyz çykarýanam ýokdur. Ine, galanja sana taýynlap goýduk. Sanadyňmy? Şo sanap goýşumyz-da, toýuň sowalgasyna-da bir 600-700 manat galdy. Onsoň agzymyzam gök açaýmaly bolarys-da. Ine, alyň bu-da, ylaýyk dört müňden. Galanynam gelnimiz gaýdyp alynça jemläris. Arkalaşyk ikitaraplaýyn bolsa ýagşy. Hawa-la. Bir günüň, iki günüň adamsy däl ahyry. Aý, hawa-la. Sag-amança bir gepsiz, gürrüňsiz gelnimizi bir dulumyza geçirip biläýsek. Aý, geçireris, işşalla, geçireris. Indi näme, diňe sähedini belläýmek galdy-da. Hä? Näme, sen bir zat diýjek bolýaň? Neme, şu maşgala bir razymyka, şony bir. Aý, bu-da şindi biziň tohumymyzda atasynyň ýüzüne gelen ýokdur. Onsoňam gyz maşgaladyr-da. Ilki aglan bor, soň sokran bor, Ählijesem şo başyna kürt atylýan çadyr. Hawa-la. Ýöne ynha şu näme çyksa siziň hötjediňizden çykaýmasa. Hä? Aý, ondan ýaňa arkaýyn bol, guda. Bizden onýan zat çykmaz. Arkaýyn bol. Arkaýyn bol. Oňa meýem Ogluny tapandyr, bäriň oglam. Hä. Oňa aýt, bar uçugy bir garaja tokly bolsa nädersiň? Ýa garaja toklyny gurban boldugym, Akmollaň işigine eltip daňdym weli, bir doga berdi. Häý, gudraty güýçli. Geýiminiň içligine dikdi. Hä. Ana menem o ýaňky dogany şoňky papagynyň Içligini dikip goýdum. Asyl bildirmez ýaly edip. Hä. Şondan bäri asyl dik düşdi. Gepi sözem gül ýaly. Näme diýseň ylgap ýör, aýaklaram ýel ýaly. Ine ýaňy pelsepeli meseleden gürrüň etdik azajyk. Tüýs boýnuny burup dur. Neresse erki giden çagaçyk. Bolsa-da guda hakyndan-a çykypdyr. Hawa. Besdir! Siziň sähediňiz bireýýäm boldy. Gönel! Gönel diýdim, gönel! Oglum, oglum Ýok bol diýýän men saňa wyždansyz. Oglum. Aý, seniň ömür. Esen! Sen gyzyň kime satjak bolýaň haram söwdagär. Ýok bol diýýän men saňa. Taşla düwünçegi aýt bol. Jähennem bol diýen men saňa şu ýerden. Jähennem bol. Kim aldajak bolýaň kezzap. Esen! Sen näme dälirediňmi? Hawa men däliredim. Ine! Ine men dälireden zat! Ine! Bar sygrymyzam ekdi ak mollaň işiginde daň! Ýene-de doga getir! Gördüňmi kezzap, sen bu ogluň hötjetdigini Ah, sen, sen bizi ile masgara etdiň! Biz ryswa bolduk, ryswa! Ah, ogluňdan bidin etme diýip, men nijeler zagylladym-la. Lal bolsanaý! Wah, lal bola, lal bola, şeýdenem tünekde. Ömrüm-ä ötürdim men şu tünekde. Heleý! Kaka! Sem bol! Öý ýigide iş bitirdi-ow. Boýuna-syratyna görä iş bitirdi. Goý heleýe ogul dogurypdyr-ow. Kakasy. Size Allasyndan daş düşen diýerler. Kaka. Allasyndan tapan diýerler size. Sem bol. Tutma meň adymy. Uý, mere zäher. Kaka. Biz-ä seň üçin şeýdişip ýörüs. Kaka. Sen bolsaň bizi Şu kap dagyn arkaň bile daşa diýseň daşaýyn. Näme diýseň men kaýyl. Ýöne seň şu sütemiň agyr degýär kaka jan. Döwrüňe bir seret ahyr, haýsy döwür kaka jan? Eýlemişmi? Haýsy döwür? Wah, arman meň çäräm ýok-da. Sen-ä meň kakam bolýaň. Menem seň ogluň. Şony bilýäň dämi? Dogry. Ataň-enäň her kime ýeke-täkdiginem bilýän. Dünýä döräp şo hakda dawa ýokdugynam bilýän. Ýöne kaka, ýene-de ýeke-tägiň biri bar. Ana şoň dawakäri million ýyldan bäri bar. Hany? Ýöne ýarym asyr bäri şo dawada ýok indi. Edil enem-atam ýaly söwer ýarym täk indi. Hany bolmabilşinden bolmasyn. Mal ötenseň, iş bitenseň, söwda gaýdar öýdüp kelläňe-de gelmez. Kaka, Näme beren bolsaň, gaýtaryp al yzyna. Jan ýaly söwer dostum aşyk Gajarystan gyzyna. Hä? Biler bolsaň, oň söýýän biziň şofýorymyz Öwelek. Öwelek? Hawa, Öwelek. Bir-ä çyra, biri bolsa daşyndaky kebelek. Eý, Taňrym! Eý, Perwerdigär! Eý, Biribar! Ne hatynda haýa galdy, ne atada ygtyýar! Men-ä muňa näme diýip, näme aýtjagymy bilýän däldirin. Iki ýola baran gapysyndan gaýtdy. Uly ile gürrüň boldy. Ahyrynda-da oglundan almytyny alandan soň Gajaryň gyzyna geçiren galyňynam gaýdyp aldy. Ýerini muň indikisi näme diýsene. Wah, ýok. Muň hakyt päli azypdyr. Sesimi çykarmadym. Içime saldym. Geçirimlilik etdim. Özünden bilip goýarmyka diýsem. Goýawer, goýawer gelin, goý, goý. Onuň üçin birjigem özüňi horlama. Gözüňe-de ýaş getirme. Onuň ýene-de bir. Ýüzüne urdurasy gelýändir. Heý, Esen janam bir öz gelnejesiniň düşegine razy bolarmy? Öwez janyň hatyrasy diýip, atam ornuna syladym. On ýylyň içidir. Oduňyz bile girip, külüňiz bile çykdym. Şoň ýüzüni ýere salmaýyn diýip, hiç kime baş galdyrman, gül ömrümi, juwanlyk höwesini arzuw bile geçirdim. Ahyrynda-da enemeň alan aklygym. Wagşylyk, ene jan, wagşylyk! Indi welin şu aksakal islemesin ýagşylyk. Oňa oglundan ýaňa paltasy daş edegenden soň aklyny çaşyryp ýören aksakgal diýerler oňa. Barça sabyn samanlar dagyp bolupdyr. Saman bolsa başga ýere baraýyn diýenok. Halo. Ters haýdar. Hötjet henizem işden gelenokmy? Ýok. Ýeri sen nämä şumjarýaň? Seň şu edip ýören işiňi Esen jan bir eşitsin bakaly. Ýeri men oňa näme ýamanlyk edenmişim? Ha şu gezegem bir şo ters gaýdaryň ters gaýdarlygyny etsin bakaly. Onsoň menem oň bilen bellisini etmesem, ata bolmadygym. Perzent öz enesiniň, atasynyň diýenini etmese, ol sakar dowzahynda ýanmalydyr. Hä. Eger atasy oglunyň diýenini etmese, o nirede ýanmalymyş? Oňam-a günäsi bardyr. Oň günäsi bolmaz. Hemme perzent öz enesiniň, atasynyň edenine kaýyl bolmalydyr. Bizem-ä şoň enesi. Emma seň şu edip ýören işiňe men-ä kaýyl däldirin. Aýt, goýsana-aýt. Näme seň näme üçin kaýyl däldigiňi bilmän durandyr öýdýäňmi? Sen ol Ata kassaň yzyny gelin edip öýüňe getiräýjeksiň welin, şu men öläýmesem-ä şo diýeniň bolmaz. Öňem şo zerarly men iki ýerden kowuldym. Indem nirä barsaň bazyladyp ýüzüňe basyp durlar. Ýeri, Ata kassaň gyzynyň näme kemi barmyş? Iliň-ä şoňa ýetibilse armany ýok. Äý, heleý, sen nirelerde gezip ýörsüň? Ony telim sapar bijaý-bijaý ýerlerde-de görenmişler. Goýawer, kakasy. Hemme zada ynanyp ýörmezler. Bu häli-şindi bu kolhozyň radio, o klubunyň radiosynda bogazyna sygdygyndan zowladyp duranyny sen özüňem-ä eşidip dursuň. Ýene-de kim görüpdir, kim görüpdir diýen bolmaň näme? Toba, toba, ýalandyr, kakasy, ýalandyr. Şu ýalanam bolsa, çynam bolsa. Biriniň gül ýaljak maşgalasyna şeýle-de bir myjabat etmek goragsyz. Hany gutarsana-aý. Näme diýsene heleý. Şo gürrüňlerden soň, şo gyz perişde bolsa-da, şu öýe gelip gelin bolup aňyrsyny bakyp oturmaz. Hany meň beýdip ganymy gyzdyryp oturmaň-da, çaýyňyz gaýnan bolsa bir çäýnek çaý demläň. Çaý bu işi haýyrla welin. Hany, başga gürrüň goý. Bar aýdylany bile bol. Bolýa-da. Şu edip oturan gürrüňimiz-ä gowy zat-a däldir, kakasy. Heý, bolýar eken-dä. Yslam dini inçedir. Hem giňdir, hem dar zatdyr. Dakylmagam, dakyl, dakmagam. Şerigatda bar zatdyr. Goý, goýawer gelnim, goýawer, goýawer, Sonam, aglama. Men saňa onuň üçin gözüňe ýaş getirip özüň horlama diýdim ahyry. Hany tur. Hany tur çaýjagazyň, suwjagazyň bilen bol. O naharyň duzuny gör. Tur hany. Esen janam-a bu gün gelmeli wagtyny unutdy öýdýän. Hany goý. Bar işjagazyň bilen bol. Bar bakaly. Hawa gelin, beýdip özüňi horlap ýörme. Sen hapa bolsaň, onsoň menem hapa bolaryn. Öwez jandan umyt bolsa, menem onda akmak däl. Agasynyň gelnini inisine dakjak däl. Kysmata kaýyl bolmak gerek. Men muň ýokuş degjegini ozalam bilýädim. Men muny aýtmakamam bilýädim. Ýöne bir gün ýokuş bor, iki gün ýokuş bor, ahyry bir gün görseň süýji-süýji bakyş bor. Goý gelin goý. Naby frontda gurban bolan Öwez janam meň oglum. Na oň yzynda galan bi Esen janam meň oglum. Ikisi-de deň oglum. Saňa ýalbarşym ýaly Esene-de ýalbaryn. Meňem etjek bolýanym şo neressäň ýurduny ýitirmejek bolýaryn. Eje. Size näme boldy? Kaka. Siz näme aglaýaňyz? Gelneje. Näme beýtişip otyrsyňyz? Näme bolupdyr? Ösenjan. Hawa kaka. Oglum. Men senden başga oglum ýok. Sen meň ýalňyz oglum. Men-ä hiç zada düşünmeýärin. Eje. Näme beýdişip otyrsyňyz? Näme bolupdyr? Bir düşündiriň-ä. Näme ýa biri ölüpmi? Entek-ä diri. Ýöne kesel has beterleşipdir. Indem ölmäge ýer tapanok. Bu nä gürrüň boldy gelneje? Kimmiş şuna ölmäne ýer tapmaýan? Menem adam ahyryn. Gelneje. Gelneje bir düşündirseňizläň, näme size adam däl diýen barmy? Wah, bagtyň gara bolmasa, Girman urşy bolmazdy. Öwez janam gitmezdi, şum habaram gelmezdi. Wah, men nalaç edeýin, gelin jan, maňlaýyň şor ekeni. Ýeri, ýeri muňa näme diýip, näme aýtjak? Heý, beýle-de bir zat bom ahyryn. Ölen-ä, öleniň gözüni garga çokany. Aý, balam gitme. Gitme. Gitme şoň ýanyna bir gitme men saňa he özüm hemmejesini aýdyp bereýin jan balam gitme şoň ýanyna. Ýene kakammy? Ol dagy kim bolsun hawa kakam. Ýeri ol indi nähili hokga çykarýamyş? Wah jan balam seniň hiç zatdan habaryň ýok. Şol gajar ussaň gyzynyň galyň gaýdaly bäri. Kakaňdan ýaňa gelnejeň göz ýaşy kepýän däldir. Şo aglap ýör. O näme üçin aglap ýör? Düşünäýsene balam. Saralyp sapaga dönüp ýör. Bary şumy? Bir sebäbi bardyr ahyry. Sebäbi neme? Wah, men-ä nädip aýtjagymam bilemok. Eje, men senden gelnejem näme üçin, näme sebäpden, näme üçin aglap ýör diýen. Nemedi? Ol. Wah, jan oglum. Kakaň gelnejeň odunyň üstüne ot goýup ýene ýakjak bolup ýör. A oň sebäbi näme? Näme sebäpden? Bir sebäbi bardyr ahyry eje. Jan oglum. Orta ýaşan gelnejeňi saňa dakjak bolup ýör balam. Nejis köne adat. Bir sanjy meň böwrüme, Bir garaja tegmil sen meniň gyzyl döwrüme. Sen zerarly degmeli eneleňem göwnüne, atalaňam göwnüne. Oglum. Saňa näme boldy, Esen jan? Sen näme beýdip dursuň? Kaka! Esen! Kaka! Jähennem bol! Men senden geçdim! Kakasy! Lal bolsanaý, seňki näme? Kaka, şeýle zatlar etmäne neneň siziň wyždanyňyz çatdy? Ýalňyz balam Hüsünjanymam oda taşlap, häli şu güne çenli içimden çykýan däl. Ýeri sen bolsanaý, seňki şu wagt artykmaç degýä. Çynar boýly çagajygym Atalygyňy hormatlap, ak sakalyňy hormatlap, dilini ýaryp bilmän, halha, indem bir näkesiň gyrnagy bolup ýör. Ýeri, näme alanmyşyň şoň galyňyna puluna? Naçarmy oda taşlap, eýe bolduň külüne? Kaka, sen bir oýlanyp gör. Seň bizden näme kasdyň bar? Biz seň çagalaň ahyry! A seň mende näme kastyň bar? Seň näme kastyň bar? Kaka, Gajardyr Akmolla seň sadalygyňdan peýdalanýarlar. Sem bol, maňa jikjik öwretme! Kaka, men jikjikem bolsam, aly hekge-de bolsam seň ogluňdyryn. Ýöne bir zady bilip goýgun, men saňa bu göreşde ýykdyrman! Men häzirki päk durmuşyň deňzinde seň bu pikiriň bilen bir gaýga münmen. Hatyrjem boluň, meni öldüräýseňizem, men öz saýlanymy gujaklap ölerin. Hemme şol seň saýlanyň. Bilip goýgun! Sen şony gelin edip, şu öýe getiren madyňa, şu Ürtem ogly Zaryp beg dakaýan adyňa! Besdir! Mundan artyk jydara çakym ýok. Sylagyň ýetendir, atasy. Oh, toba estagfuralla, toba estagfuralla. Bägül ýaly bir gyza beýle günä ýüklemek, degene gözüm menden däl, gözüň ýumup çaklamak, öz diliňde aýdylsa, öwlüýä kesek atmakdyr. Bu myşlary ýaýratýan gajar ýaly akmakdyr. Ýüregiňe baglydyr. Eý, Taňry! Toýa tomga garyşmak, aýdym aýtmak, saz çalmak ýa bir ýerde ýaryşmak. Wah, Öwez jan bar bolsady, baryp menem ýaryşjak. Kawly küllä şeýin kadyr rahat. Kawly küllä şeýin kadyr rahat. Üst-üstüne geýäý sen, sekiz sany börügi, üst-üstüne dakaý sen, 80 sany guýrugy. Ine, şu ýerdedir atasy, hemmesiniň körügi. Eý, Taňrym! Ýok boluň, bes et dowzahy bezzat! Bilip goýuň, gara gyz çakyňyzdan beýikdir. Kolhozymyz dag bolsa, gara gyz bir keýikdir. Şol keýigi bir ýigit çyn ýürekden söýüpdir. Biler bolsaň atasy, ynha seret ol ýigit, seniň maňa dakjagyň gaşyňdaky ýigitdir. Gutar, tüket dowzahy bezzat! Uh, Şimonyň pürlim-pajy ýeňil aýak diýen. Kakasy! Kaka! Kakasy! Aňsat diýýä başy boş dul etregi saklamak. Uh, Şimonyň pürlim-pajy ýeňil aýak ýelgamak. Kaka! Goýber meni! Goýber! Beretjan, ýuwaşrak ýör. Bidereklik etme. Ah, sen özüň biderek. Seň dogan günüň biderek. Namys bilmez, ar bilmez. Uh, daş ýürek, nälet gerde. Hany, etmesegem bir bolup görüň. Bolmabilse bolmasyn. Ýa medetkär, Ýa Ýaradan biri bar. Aýal ata çykypdyr. Torgaý çöpe çykypdyr. Äjit-mäjitler bu gün Kap dagyny ýykypdyr. Uh, şeýtandan sapak alan şermendeleň şerinden. Kakasynyň üstüne düwläp duran oguldan, Özüň gora, eý, Jepbar, özüň gora, erenler! Näme diýer eşdenler? Näme diýer görenler? Düýnki dörän jok-jokam diýeniňi etmese, tut diýemde tutmasa, ýet diýemde ýetmese, Şu tünegiň duz-nany haram bolsun ketjala! Saçagymdan äht edip, ätledigim üç ýola. Göter paty-putyňy, min eşegiň syrtyna! Hyh! Halha gitseň ak ýoluň, git ondanam aňyrrak. Ýöne puşmana gelip, ökünersiň soňurrak. Öz-özüňe öýkünip, okasaň-da müň takal, suw seňrikden agansoň, peýda bermez ak sakal! Eý erenler, musulmanlar! Eý erenler! Guraýak haramzada diýse. Uh seň bir sesiň başyň iýsin. Ýerine şu Jynlygaladan galan harabanam bize köp gördüňmi diýsene. Hüm. Heleý bir ýana gitdi, gyz bir ýana. Ynha indi harabada galan ommuk küýze ýaly içiňi hümledip oturmakdan başga çäräň galmady. Adamynyň işi gaýtsa, düýesi ýaban çöker diýenleri bolaýdymy öýdýän. Hä! Sen eşekden bolanyň Esenjigi. Sen-ä maňa edip bileniňi edensiň weli, gör bakaly, menem-hä diri bolsam, saňa arymy gidermen. Hawa, hemmesini eden sen. Galyňymy gaýtarmaly edenem sen. Gelnaljynyň palasyndan gyzymy göterip, öwelek ýaly ala samsyga dakanam sen. Kakasyny öýden kowanam-a sen. Gelnejesini äre berenem sen. Meniň negözel gyzymyň ýüzüne urup, Ata Katdaň bagşy gyzyna öýlenenem sen. Wah! Sen haramzada ujyz gutuldyň, ujyz! Ýogsa meniň şol gazan gürpbasdyma traktoryň bilen bilelikde ýer hopduraýmalydy ahyryn. Ynha indem meni süýt etjekmişler. Dur bakaly, men o seň ol süýdüňi gaty öwräýmen. Süýdüň sülçüňem bokurdagy deşikdir. Ah, akmak kelle, çöken maňlaý. Ýeri sen bir çöken bolmasaň, onda-da hakyt şorluga çöken bolmasaň, heý şol ýerde nas kädiňi galdyrmalymy? Ýok. Men entek şonda-da per bermen. Indi başga ýagdaý galmady. Pul. Diňe pul. Puljagazyňa daýanmaly. Hä, sesiň başyňy iýsin. Guraýak haramzada. Şu ýaşymyza çenli baýguş görüp, şuňa meňzeş aýbygadym baýguşy gören däldir. Ahmal bolsaň het bu jakyrdap gözüňem çokjak-aý. Bä. Sakallaş. Goý. Sen taýda näme işläp otyrsyň? Aý, otyryn-da. Haý, sakallaş. Müň gaýgy bir iş bitirmez. Hany gel tärini tapyp bir Çaýjagaş içjek bolaly. Bu zatlaram elbetde kysmat işidir-dä. Hernä ahyry gelsin. Hany men bir çaýjagaş oturdaýyn. Başyny iýmiş, sesi başyny iýen diýse. Şu hemen halys aňkamy aşyrjak aýsa kardeş. Eý. Aý, baýguşda näme ýazyp bar, kardeş. Nämesindendigini bilemok, ýöne şu ýerik gelelim bäri halys ýüregime düşdi. Şu ähli belaň körügi şundamkady diýip durun how men-ä. Hä, sakallaş. Belaň körügi nämededigini bilýän-le welin, arman çäräm ýok. Häý, kysmatdyr-da, sakaldaş. Bolmasa, heý, öwelek ýaly berebekgeý hem sen ýaly adamyň gelnaljysyny dargadyp, halasa münen gyzyny alyp gidermi? Wah, Hudaý tutýa-da, sakaldaş. Kimiň gyzyny kimiň alyp gidäýjekdigin-ä gözüne görkezäýse bordy-la welin, arman, möwrüti däl. Äý, möwrütem-ä möwrütdir ony sakaldaş. Allatagala göz görkezjek bolsa möwrütiňe bu ýankyňa garabam duranok. Ýene-de ýüregiňden önen perzendiň bolansoň, nebsiň agyraýýar. Ýogsam heý, traktoram bir gürp bassa ýykylarmy? Häý, bolýa-da, ýöne şo gürp basdyny gazanam bir tüýs taňrysyndan tapan näletkerde eken. Aý, şol dik-düşdi ogluň Edýäni şo bolsa mundan beterräk zada-da duçar bolardyr-a sakaldaş. Şeýlese-de şeýledir welin, kasas kyýamata-da galýan däldir, sakaldaş. Burnuň pohy bolany bilen näme, kesip aýryp bolýar muny. Her oň bile tersleşsem, men tersleşipdir. Öýkeleşsem, men öýkeleşipdir. O kesekiň oňa kast etmesi nämekä? Ýa o gürpbasdyny gazan kimem bolsa bir baryp ýatan eşegiň biri eken ol. Beh. Ha, şu meni goýjak däl-ow. Şuň bir sesini gaýdyp çykmaz ýaly etmesem boljak däl. Çaýymyz gaýnaýýar. Bir çaý bir alyp geleýin. Ahaw sakaldaş. Edýän zadyň näme? Dura gör, how. Dur, dursana, sakla. Näme etdigiň bolýar? Bak, goýbersene, bir çigdin çykaraýyn. Hany goýber hany. Ony öldürdigiň bilen on adamyny öldürdigiň günä deň ahyryn. Haý. Ýa, senem-ä akylly. Er bolýa-da. Halys ýüregime-hä düşýä şu. Jakyrdap şu gelelim bäri gün-ä berenok şöyle. Hany otur hany. Ol bir Allaň bir eýe nazar eden guşy ahyry. Aý. Oňa zat diýmegin. Şu Allaň özem şony bir halap barýandyr öýdemok men-ä. Toba edeweri. Kellesini soganyň düýbi ýaly edip, eý, oň guşa meňzeýän ýeri bir barmy, hä? Ha! Beý diýmäwer sakaldaş. Toba edeweri. Ol bir nazarkerde guşdur. Aý, nähili guşam bolsa şu ýerik gelelim bäri halys ýüregime-hä düşdi. Şuň sesini-hä eşdesim gelenok garaz. Hany, oň üçin zehiniňi ýakyp oturma sakaldaş. Al bakalym bir käse çaý içeli. Al. Ol bir Hudaýyň ýaradaýan guşudyr. Hany maňa nas kädiň berle indi öňürti bir nas ataýyn-da men. Mä. He bu süýtli gatykly meseläň nähili boldy? Ýa şindem ýakalaşyp gidip otyrmy? Hüm, gidip oturandyrys. Haý, näme etselerem, näçe myjabat etselerem sakaldaş, men olara per bermen. Aý, onsoňam görüberýäs-dä. Sakaldaş, senem bu gumurçuk adam-aý birhili. Neme diýýäň, eý diýýäň, beý diýýäň, bu gaýry anygrak aýdaýaň agaý walla. Bi Gülsoltandan alan galyňy gaýdyp berdiň dämi yzyna? Galyňy beren bolsaň, bi gyz bolsa öz söýýänine giden bolsa, hemişeki ýaly bu başdarak ýasap bu ownuk-uşak söwda-da edip bereňok sen. Men-ä şu senden nähili günä tapyp ýörüşlerine haýran-aý. Myjabat kän. Ene şo tüpeňi bir içini bir seçmeden bolýar. Ýok, waý, han dursana, sakaldaş, goýber han tüpeňi. Beýtdiň öwlüýä tüpeň atdygyňdyr ahyryn-aý. Ýa, senem-ä sakally. Bolarmy, sakaly, bir alsana bir içini seçmeden bolur. Bir hezil edeýin-de. Han tüpeňe degme, han. Han dursana, sakaldaş, han. Han dur hany, otur hany. Ýa, senem-ä, walla. Şu janawar. Haýyr çagyra gör janawar. Haýyr çagyr. Hal-ha gitdi. Haý, janawar uçup gitdi. Baý hatyn ýaly akylly guş bolmazmyş. Gaty akylly guşdur ol. Allatagalaň edarasy bilen onuň iýjek yrsgalam agzyna gelip durmuş ahyrda. Aý, yrsgaly başyny iýsin. Indi şo bir lukma yrsgalynam Azapsyz iýýän bolsa, oňa baryp ýatan bir mugthor, süýthor diýerler. Haý, haý, sakallaş, beý diýmesen-aýt gör. Diýjek-how, şoňa şeý diýenim bilen maňa-da bir zat bolýan bolsa bolaýsyn. Haý, sakallaş. Şu günümden-ä ýaman bolasy ýok-da. Öýüm barka öýsüz galdym. Çagam barka çagasyz galdym. Haý, beý diýme, sakallaş, küpür geplemegin. Onsoňam bu zatlar o guşdanam däldir-laý sakal. Aý, nämedendigin-ä bilemok welin özi jakyrdaberse-hä hezilim-ä bolanok. Şu günem ertirden bäri eňegi dynanak welin, bir zadyň alalmasymyka diýip gorkup durun. Hä? Nemele sakaldaş? Hä? Maňa bir zat diýdiňmi sen? Haý, halypa. Senem şu gün aladaň artyk öýdýän. Hany sen? Aý, hawa-da, nätjek. Kysmatdyr-da, hernä başa gelenini sowsun. Hany sen ýaňy nas çüýşämi aldyňmy-aý? Hä, ynha, me. Aý, hemişe bir aýt, bir bilek ýaly bir owadan gowy nas kädiň bardy-la, ony nätdiň-ow sen? Nagt kädi? Wah, şo nagt kädi dälmi näme? Nagt kädi? O näme? Ola sakaldaş. Şo nagt kädi. Ýöne seňňem muňa göp ynanaýmagyň ähtimal. Bu zamanada näme? Hydyr diýeniň hyrs çykýa duruberýä. Ýok. O taýda meň ýekeje-de günäm ýokdur. Baty töhmet atýarlar. Barybir men olara per bermen sakaldaş. Per bermen. Bolşuň näteňe näle, tok sen. Öz aklyňdan ber, näme boldy saňa? Dur! Sen nirä barýarsyň? Men? Men? Menmi? Hawa sen. Men-ä hiç ýere gidemok. Dogry. Sen heniz hiç ýerem gideňok. Ýöne senem indi meni taşlap gidäýmerimkä diýip gorkýaryn. Ýöne goýbermen. Goýbermen. Be, muňa näme bolduka? Ýaňja-da sagat ýalydyr. Ýaňky baýguş ýönelge gygyran däldir. Muňa ne döw çaldyka? Sakaldaş, saňa näme bolýar, näme, ýaramajak bolýaňmy? Hä? Näme diýdiň? Aý, ýok. Sagat atam däl. Ýaňky ýönelge jakyrdan däldir. Men diýýän, men ýaramajak bolýaňmy diýýän. Menmi? Hawa, sen. Näme bolýar? Wiý, sen näme maňa beýle seredýäň, sakaldaş? Beýdip seretme ahyry. Men saňa seretmän kime seredeýin kaka? Gelinaljysynyň palasyndan turup giden öwelege giden gyzyma seredeýinmi? Gyzymyň edenini mamla bilip, meni harabada taşlap giden heleýimiň ýüzüne seredeýinmi? Indi meniň senden başga kimim galdy? Men saňa seretmän. Kime seredeýin? Weý, weý. Sakallaş hany al, bir, birje käse bir. Bir käsejik çaýjagaşda he bir ganymatlaşmazmykaň, a? Ýok. Ýok. Indi men ganymatlaşman. Meniň howam ýetenok. Meni bogup alarladyp barýa. Ýöne men entekler per bermen. Meň Ar alasym gelýä. Ar. Aý ýok. Bu sag adamyň gürrüňine meňzänok bu. Sakallaş, ýadyňa sal. Sen öz ogluň bilen ters bakyşdyň. Şol öýüň duzuna haram bolsun diýip, saçakdan üç ýola ätläp, Äht eden günüň şu gapydan gelipdiň. Hawa, hawa, şu gapydan gelipdim, bilýän. Hawa bolsa, şonda menem saňa hossarlyk edip, şu ýerden ýer berdim. Indi meniň düşen günümem özüň görüp dursuň. Aý, sakallaş, edýän gürrüň näme? Enşallasa, ýagşylygy ýeri gelende hökman ýanyş diýeris. Eger-de bir ýerde ýagşylyk ýatlanjak bolsa, ine şonuň ýeri geldi, sakallaş. Janyň karkara gelende, edilmedik ýagşylykdan ýagşylyk bolmaz. Näme diýsene, Şonuň üçinem, sakallaş. Şu näme towakgaň bolsa aýdybergin. Şoň üçin edil şu günä alynýanam bolsa men hökman ýerine ýetirerin. Berekella sakallaş. Tamada şeýledir. Alla ýalkasyn. Berekella sakallaş. Aýt ahyry, aýt näme towakgaň bar, aýt. Sakaldaş. Hawa. Heý, men adam ogluna ýamanlyk edip bilerinmi? Ýok. Ýok. Onda-da seniň ýaly gowy görýän ülpedimiň çagasyny heý, Ýamanlyk edip bilerinmi, hä? Ýok. Men ananman. Sen häli süýtli-gatykly ýagdaýyň nähili boldy diýip soraňda-da, aýdyp bilmänimiň sebäbem şol. Ýeri ol şo diýeniň näme, aýt ahyry. Aýtsam zaharlaş. Meni seň ogluň Eseniň katdyna çykan edýärler. Näme? Seni Eseniň kastyna? Al otur sakaldaş, otur. Ýeri sakaldaş, men oňa ýamanlyk eder ýaly. Eý-weý. Ol maňa näme ýamanlyk edipdir ahyry? Ýe, şoň üçinem indi şo şeýdip çekeläp ýörlermi? Hawa sakaldaş. Ýa. Indi şonuň üçinem çekeläp ýörler. Ynha indem meniň düşen günümem özüň görýärsiň sakaldaş. Eger-de bir ýerde bir Kömek etjek bolsaň özüň bir gaýrat et. Şu müňkürligi sen batyraýmasaň ara başga batyrybiljek adam ýok. Bir gaýrat et sakaldaş. Onsoňam sakaldaş. Baý-bo. Sakaldaş. Meniň düşen günüm-ä görýäň ynha. Senden towakga edýän sakaldaş. Hä. Salowmaleýkim kaka. Ho, Esen jan! Bu gurgunmysyň? Sag gurgunja gezip ýörenmisiň? Waleýkim essalam-da, gel geç çakal hany. Kaka. Göter! Näme getirenem bolsaň alyp git. Kaka men ogullyk borjumy berjaý edýän. Sen ýüze bizden ýüz döndürseňem men senden ýüz döndürip biljekgel. Ýok bol diýen men saňa. Ine, şu duran ýerimden näçe gezek kowlup yzyma gaýtdym. Ejem gelip ýalbardy. Daýym gelip ýalbardy. Obaň ähli adamlary gelip, abraýly ýaşululary gelip yzlaryna gaýtdylar. Hiç haýsynyňam töwellasyny almadym. Ýöne men ine, keselhanadan gelen gelen badyma ine ýene geldim. Kowsaň gider. Ýöne ýene geler. Sebäbi sen meň kakam ahyry. Men saňa näme diýdim, näme eşdeňokmy, düşüneňokmy? Kaka. Sen şu oturan ýeriňde bolsaňam, başga ýerde bolsaňam, biz bar zada razy. Ýöne şu getiren duzumyzyň ýüzüne urman kabul edip otursaň bolýa. Onsoňam ejemem, gelniň gara gyzam salam aýtdylar. Gara gyz hotaýda garaşyp dur. Kaka, men onda getiren zatlarymy goýup gidäýjek. Kaka. Biz nirde bolsagam seň bilen. Geçenden geç diýipdirler. Ýok kaka. Men ony etmen. Eger orta goýsalar bütin dünýäň almazyn geç kakaňdan diýseler bir zerresinem almaryn. Salowmaleýkim ýaşuly. Manlykmy? Saglykmy? Saglykdyr. Salowmaleýkim. Oho, Esen senem bu ýerdemidiň? Salam, salam. Bir asyl gowy bolaýdy. Ýaşuly onsoň arma goý. Aý bar boluň. O nähili? Aý bar boluň. Siz bagyşlaň men ýakyndan bäri siziň ogluňyz bilen tanyş. Hany bi Gajar aga ýokmudy? Bardyr. Gajar! A Gajar! Näme sakaldaş? Näme meni sorap dursuň? Ýa namaz pamaz ok. Salowmaleýkim Hajar aga. Oho. Haý. Tüweleme, tüweleme. Waleýkim essalam, waleýkim essalam. Gurgunmysyňyz? Sagurgun gezip ýörenmisiňiz? Çaga-çuga hemme maldaşlar hemmesi. Gurgunçylykmydyr? Tüweleme geläýipsiňiz-ow. Hawa geläýendir size. Hä, gelen bolsaňyz sakaldaş hany bir ke Heý, men özüm kesejik çykaraýyn. Ýok, ýok, azara galma. Men uzak eglenjek däl. Şeýlemi? Hawa. Hä, heý diýsene. Sen onda... Ynha. Neme oglum? Ynha. Şuny ýoldaşyň size gowşur diýip beripdi. Hawa. Maňa? Hawa. Size. Neme edäýiň? Men-ä nämedigini hem bilemok şoň. Hawa. Dogry, dogry. Asyl hökman şeýle-de bolmaly-da. Ýoldaşym başga zat bermedimi äşli? Heý, ýok, häzirlikçe şü. Ondan soňun, aý, neme edäýiň-dä, görübereris-dä. Görýäňmi welin, Gajar aga biziň kişiň ugruna. Heý, belki Hudaýyň ugruna etsin-dä, oglum. Näme, na senem türkmen, hemem musurman çagasyň-ha. Onsoň näme, ynha. Geliň onda tanyş bolalyň. Belki siz meni tanýarsyňyz ýaşuly. Aý ýok hanym, tanamzok. Tanamansoň tanamok diýmeli bolýa. Adyma-da Almaz diýýärler. Almaz? Hawa. Hüm. Almaz diýsene. Ýaşuly, siz nirä? Men ýörite siz üçin geldim ahyryn. Ýer menlik näme işiňiz bar? Ýa indi siz meňem daşyma aýlanyp ugradyňyzmy? Ýok, ýaşuly. Biz sizden günä gözläp gelemzok. Biz ýöne günäkärlenýäniň günäsiniň anyk takygyna ýetmek üçin geldik. Meň günämem bolmaz, menden sorag etmäge hakyňyzam bolmaz. Siz ýaşuly çekinmäň. Size hiç kim çigit ýaly günä ýükläp bilmez. Eger mende günä bolmasa, onda meň bilen näme işiňiz bar? Men bir sizden bir zat soramakçy. Sora. Eşidişime görä siz bir hakykaty söýýän, örän sada bir parasatly adam bolmaly. Şoň üçinem hak zada däl diýesiňiz ýokmy? Sen näme diýsene han ogul. Men goltugyma garpyz berjek bolmada näme aýtjak bolsaň açygrak aýdyber. Bolýa. Ýaşuly. Siz şu natgaýda kimiňkidigini bilýäňizmi? Hawa bilýän. Sen muny näme üçin soradyň? Oň sebäbini soň aýdaryn. Siz häzir şuny tanýanyňyzy aýtdyňyz. Ýöne indi şu näslädiň kimiňkidigini aýdyp bermegiňizi sizden haýyş edýärin. Sakallaş, bu kädi seňki ýaly-low. Ýalan! Töhmet! Gajar. Meniň al kädim bolanam däldir, bolmazam. Gajar aga ýuwaşrak. Gykylyk bilen päklik bolýan bolsa eşekler ähli maldanam halal bolmaly. Esen. Sakallaş, bu näme birden ýöne otly köýnek geýiberdiň? Şu kädä-hä seňki. Ýalan! Ýalan! Gajar aga, Haýýarlyk etmäň. Sizden ediljek sorag edildi ahyryn. Ýaşuly. Siz şu nätgädiň Gajar ussaňkydygyny nädip subut edip biljek? Muňa subutname nämä gerek? Bu bigarasyndan men ýolup Gajara getirip beren meň özüm ahyry. Siz näme üçin muny beýle çintgäp soraýaňyz? Ýa-da. Gulak asyň ýaşuly. Şu nätgädi kimiňkem bolsa, şol adam siziň ogluňyza kast edipdir. Ýalan! Sebäbi. Ýalan! Sebäbi şu naskar şu gürpbasdyň içinden tapyldy. Töhmet! Töhmet! Ony siz menden ogurlap, şo tagan taşlan bolupsyňyz. Töhmet bar! Gajar aga, ýuwaşrak! Ýalan! Siz gijä galdyňyz. Ine, gulak asyň. Gyzlarymyzyň başyny aýlap ýören oglanjyk towugyny tok diýilmän, Edenine ýok diýilmän aýnap ýören oglanjyk. Obamyzyň içini bulap ýören başbozar başlygymyzyň dilini Şura gelin elini ýalap bolan başbozar gaty gitdi çakyndan. Agyrsoň ol itiň çykandygyny hakyndan diýip Akmollaň ýanyna sypdyrypsyň diliňden. Olam töhmetmişmi? Akmolla-da bu habary aýalyna ýetirýär. Aýaly Bibeje-de Jemalyna ýetirýär. Jemalem geläge-de Kemalyna ýetirýär. Kemalem bir gün ony komsorga ýetirýär. Şul adamlaryň hemmesem yzda ýaşap ýör. Ýeri bu-da töhmetmişmi? Ýeri, bularam töhmetmişmi? Hä? Nemeli oglum? Hanym oglum. Nemeli o? Gajar aga, siz häzir biz bilen gitmeli borsuňyz. Hanym. Nemeli? Hanym oglum. Kaka! Goýber meni! Goýbersene men muny kellesini özüm çakaýyn-da! Goýber! Rahatlanyň. Rahatlanyň, özüňiz goraň. Bu haly höwren diýse. Hajar aga, sen maşyna mün. Hanym aga. Eger gitmeseňiz, onda milisiýa bilen gitmeli borsuňyz. Wah, sen hanym ahyry. Neme ahyry oglum? Gajar aga. Wah, hanym ahyry. Hanym ahyry, beýtme ahyry meni. Hanym. Siz bolsa ýaşuly. Dogruçyllyk bilen beren kömegiňiz üçin köp köp sag boluň. Akmak kelle! Kaka. Ketjal aga! Ketjal aga! Tutandyryn Ketjal aga! Näme gyzy? Tutdum, tutdum. Nämäni tutduň? Şo siziň agarodyňyza el bermeýän ogryny tutdum. Ýeri kim eken? Akmolla bolup çykdy, Akmolla! Akmolla? Eý, Taňrym! Hydyr diýýän adamlam çöwre çykdy, hyrk çykdy. Eý, Taňrym! Ketjal aga, size näme boldy? Kaka. Maňa hiç zat bolanok. Gidiň bu ýerden! Gidiň! Siz näme üçin maňa seredişýäňiz? Kaka. Näme üçin? Men ol bihaýalara oýunda özümi utdurypdyryn. Men olaň öňünde ynsanlyk abraýymyň barja eşigini humara goýup, utdurypdyryn. Men bir masgara ahyry! Kaka, jähennem boluň şu ýerden. Gidiň! Eger gitmeseňiz, men onda özüme kast ederin. Men öz-özümi ataryn! Ýok, hiçden giç ýagşy diýipdirler. Geçilmeýän günä bolmaz. Azaşdyňmy, yzyňy tap. Hüm. Ýok, ketjal, munyň namartlyk bolýa. Sen saçagyňdan äht etdiň ahyryn. Heý, akmak, indi dolanyp barsaň il-gün saňa näme diýer? Näme diýer? Näme diýer? Ýeri, gitjek bolsaň, ozal näme işlediň? Näçe ýola töwella etdiler? Ýeri, Eseniň traktory gurup bassa agdarylyp, dört aý keselhanada ýatdy. Gitmediň. Agtygyň boldy diýip buşlukçy geldi, gitmediň. Indi nä ýüzüňe barjak? Seredip otursam, ähli belaň körügi şu haramzadalardan eken. Asyl bular meň hemme tarapymy özüme gömdürip taşlaýan bolsalar nätjek? Hüm. Heý, beýle-de bir zat bolarmy? Terse gaýdar keçeňek. Ýöne oglum şonda-da kakam diýip kökenek. Asla ýeke Esen däl, Garagyzam hozanok. Ynha saňa pul ata, ynha saňa bal ata. Ýyl ýarymyň içidir. Men ata däl, ol ata. Ol. Ol. Wah, Esenim janygyp, dogry diýýän ekeni. Indi görüp otursam, ant etdirenem şolar. Saçagymyň üstünden ätletdirenem şolar. Ata-baba türkmeni bir-birine küşgürip, Garlyşdyranam şolar, azaşdyranam şolar, enteşdirenem şolar. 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 Geldiňmi? Hany bu ýerde ikimizden başga jemende. Gel ikijigimizem hasaplaşaly. Kaka! Kakajan! Ketjal aga! Ketjal aga! Sen dirimiň? Hudaýa şükür, diri.